Dostlar salam. Seredin şunu şuy ermakçılık. Açyaz. İçinden şu çıkya. Näme şuy? Men ýönerek aýdamok hakykatdanam içimizde şu nämeligini bilmeýänlerimiz bar eken dostlar. 3 tane variant eşdim, aýdyp bereýin men size. Birinjisi, şundan plança sansyny toplasaň haýlandyrtýan diýe. İkincisi, çigidi duýsuzrak görseň, duýşul. Duýluja bolýaşyň goşdan diýe. Üçüncüsü, çigidin çyýglylygyny aýyrmak üçin, guroklugyny saklamak üçin gara çyýg bolmalylar çigit wagtyň geçmegine sebäbi biz iýmämizde de daşyny iýmämizde de şol agdymyza salýasa, şol çyýglykda mikroorganizmler dörep başlaýar, mikroplar köpelip başlaýar. Şoň üçin guroklugyny saklamak üçin. Hawa dostlar, şol üçüncüsü dogry. Şuy çigidin guroklugyny saklamak üçin. Oýun-oýunluk dostlar, gulýat tegişýäs ýöne egerde hakykatdan bir adam bilmeýän bolsa şuny, şolam şu wagt bilen bolsa, şu videoň dogrulygy. Sebäbi ýalňyşyp buny iýip ýa-da başga-da ulanmalylar. Şunu aýdyp geçeýin diýdim. Indi bolsa bir zat gurrun beresim gelýär size. Şulaydan zadym bilen eýit gurrun berjek adam kän bir baglanşanogam, ýöne aýdyp galasym gelýär. Sebäbi özüm diňlämde ennam tikenekler gitdi. Seredin bir dögür örän ökde suratkeş bolupdyr. Hudojnik öz iýleşmedi. Soňam daşary ýurda okuwa gidipdir. Okapdyr şo taýda, o ýurtdan o ýurda geçipdir, ondan oňa geçipdir. Garaz 20 ýaş ýyl aşypdyr. Günlerde bir günüm ýene-de bir iýleşmedi, daşary ýurda gezmäne gitdi. Görse örän owadan sergi. Surat sergisi. Kimin sergisi süreýtdiňiz? Şol öňkü suratkeşiň. Aýlanyp ýör suratlar örän ökde çekilen ýöne bir suratda örän gurok bagyň üstünde serçe bar. Bulan soraýa näme aňlatýar bu suratdy? Hälki suratkeşem düşündirýär. Ýurdundan aýra düşsem, köplenç özüňi şular ýaly duýýan diýe. Bilek iýleşimden oňa ýüzlenýär. Olar ýaly bolsaň gidaýmele keniňde diýe. Bilekem jogap berýär. Ay wagt geçipdir, okapdyr, öýlenipdir, şeýdip 20 ýaş ýyl aşypdyr diýe. Garaz ikide gurrun döşolýar, iş töküşýär. Iň soňunda suratkeş bileki iýleşimde haýyş edýär. Sen öz ýurdumda dolansaň, plan owada men ejem ýaşaýanlar diýe. Şoňa bir salam ýollap berseň, örän begenerdim diýip aýtýar. Bu iýleşimden gaýtýar, gözleýär, şoň owasyny tapýar. Görse bir sadaja hojolukda tamdyrın başyndan bir ene nan ýapyp dur. Hakykatdan hem şoň ejesi, barya, gurrun berýär bu zatlary, örän ökde suratkeş bolupdyr, ogluňyz hemme kişi sylaýar, hormatlaýar diýip, ene de begenýär, diňleýär. Osoň şeýle bir zat soraýar, oglum ikiňiz gurulşýaňyzy, haýsy dille gurulşdyňyz diýe. Olam şo ýurdun diline diýe. Soňam ene ýene bir zat soraýar, oglum ejeme salam aýt diýende haýsy dille ýollady diýe. Olam şo ýurdun diline ene diýe. Ana şo taýda ene örän gynalýarmyňa ejeme salam aýt diýenje sözü ene diline aýdyp bilmedik bolsa, men bu salamy alyp bilmerin diýe. Şunça ýyllap garaşanam bolsam, şunça ýyllap islanam bolsam diýe. Düşündüňizem dostlar, men şo taýyk ýetenne iňim tikenekler gitdi, erbet bolup gitdi. Sebäbi enata uratýar bizi daşary ýurtlary. Şonu git oglum, diliňem unut, bizem unut, düýbünden hemme zady unut diýip uradanok. Gider oglum nesip bolsa, geler arkamda dag duran ýaly bolar, bile ýaşar diýip uratýar. Ýöne sen şonu etmedik ýagdaýynda da enata bagyşlaýar. Näme üçin? Sen bagtly bolsaň bolýar diýe. Ýöne iň soňunda ýöne köýje salamlaşaňda ýa salam ýollanda sen öňkülüňi ýitirmedik bolsaň, şoňa da razy. Döwür ösýär dostlar, sen döwür wagt bolup bilersiň, islan dilinde gurulaben bilersiň, öwrenibem bilersiň, gezibem bilersiň, geýinibem bilersiň. Ýöne haçanda sen dowduk öýüňe dolanýaňa, şo taýda jigileňe öňkü doganyna garaşýar, doganlaňam öňkü jigisine garaşýar. Eje bile kaka da şol öňküje çagysyna garaşýar. Şonu unutma hijen. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.
Dostlar, salamu aleykum. Goýmaýarlaryňyz şuňky tema näme kinolar düşürilýär, näme täzelikler bar, şo barada gurrun edelim. Seredin rejissor Christopher Nolan täze kino düşürýär, Odysseya diýip. Odysseya diýip öňe bir kino çykypdy, türkmen teleýalanlarynda da görkezilýär şol. Şolam döwrüne ören gowy kabul edilipdi. Indi bolun şonu rejissor Christopher Nolan düşürýär özçe. Men üýt köşkpirdat bolar diýip garaşýan, sebäbi şu rejissorun hemme kinosum ýönekeýdäl. Kime ýollyýsengiz şol Начало, Batman, Interstellar, Prestige şo filmler düşüren. Odysseýiň keşfini aktyor Matt Damon oýnaýar. Galyl keşiflerde bolsa Tom Holland, Anne Hathaway, Zendaya, Lupita Nyong'o, Robert Pattinson, Charlize Theron. Aktyorlara top dostlar, men üýt köşkpirdat bolar diýip garaşýan, sebäbi şu wagt hemme kinolar köpçüligiň isleýän zadyny berjek bolýar. Ýöne Christopher Nolan täzeçilik töretdi, sen ýydarlaýan şonu. Hemme kinolaram şuň ören çylşyrymly, ikinji, üçünji gerek görüňde hat düşünükli bolýar. Men goýarýan şonu. Şoň üçin araşanyňa degermi ka diýen. Indiki köpüňiz sorapdymy dostlar, Wednesday serialyň ikinjisi haçan çykýar diýip. Aslında şu ýyl çykmaly diýip ýazylygy, ikincisi ýöne azajyk taýin bolmadyk ýagdaýyna ilak düşüp bilmek ahmal. Men bir zada düşünemek şu Wednesday ören ul derecede populярny, meşhur boldy da şu wagt ýöne şoňa degýän serialmy. Men bilýän ören kaçysyny rejissor Tim Burton, aktrisa da gowy ýöne eger deňeşdirmeli bolsa da Wednesday mi ýa-da Очень странные дела. Men Очень странные dela taýlajak. Bilemok azajyk men ýaşyma gawat gelenokmy şu serial, hatça ullaram ören höwes bilen seredýärler. İkincisi çykýar dostlar, has maştabny ýagdaýda çykmaly we täze goşulýan aktrisalarning biri aýdymçy Zenan Lady Gaga. Olam bolýar şu serialyň täzesinde. Başrolak oýnaýan aktrisa Zenan diýe Lady Gaga men ören ulumtudur öýtýärdim. Aýop ören ýeňil işlemek gaýtan ol men fanadym bolup çykdy diýe. Şolar ýaly ansat bolýar. Käbir ýyldızlar bir zat işleşende da dostlar şol işe ýansa, göwürse ýitirýär şo zady, şunu bilen şoň gowy bolmagyny isleýär. Käbir ýerler bolýar, hemme ýerde şo statusyny saklajak bolup gatawrak gedenler bolýar. Garaşon ýaly, garaşyň indiki Studio Disney täzelikde açyklady, Taina Coco multfilmiň ikinjisini düşürmäne başlaýarlar. Ýöne o derecede beğenip oturman, ikincisi indiki ýylda, soňky ýylda 2029-njy ýyla planlaşdyrylýar. Men bir tarapdan beğenýänem, köp agda ýandyryn şu multfilm barada, fanady men. Bir tarapdan hem ajyk gynanýan multfilmi zaýalarlar öýdi. Şoň üçin kim fanady bolsa 2029-njy ýyla garaşyp bilýär. Ýene-de bir gowy täzeliklerden biri Один из нас serialın ikinci sezonu çykýar. Basym aprel-may aýlaryna planlaşdyrýarlar. Uşa traileri çykdy, gören bolsaňyz. Men birinjisini ören gördüm. Men üçin soňky ýyllyklardaky iň gyzykly serial diýip ataplaýan liçni men pikirim. Oýununy oýnap göremek men ýöne serialy görýän. İkinjisini de sabyrsyzlyk bilen garaşýan men. Kim fanaty bolsa, garaşyp bilersiňiz aprel-may aýlaryna çykýan diýip bolsa. Garaşylarak dostlar, aýdyp geçäň diýdim şunu, kime gyzykly bolsa, siz haýsy seriallara, haýsy filmlere garaşýaňyz. Soňky döwürde dostlar düşünýän men, TikTok, Instagram şu zatlar kinodan biri daşlaşdyrýarlar. 1,5 sagatlyk kinoda has kän wagtymyz alýan bolup görünýär. Ýa-da şonu görüp oturmana da takatymyz ýok. Ýöne görjek bolun, edil kitap okaňa diýip bilmen, men sebäbi özüm o derece okumuş däl, ýöne İngolmanna kino görüm, sebäbi şol eýgiderler pikir ýydarlaýar, beýniň dinjalar. TikTok ýöne kelläňi erbet kapalaýar. Onam TikTokda kontent ýöretýän adam aýtýar diýen mesele. Höwes bilen men YouTube'da ederdim şu zady, ýöne bilemok, bizim ýurdumyzda kän YouTube o derece öňde baranok, Instagramam, hemmekşi TikTokda şoň üçin şeyler canınız sağ olsun, işleriniz uğruna olsun. Go kinolar görün, seriallar görün, wagtyňyzy hoş geçirin. Canınız sağ olsun.